İsa Yerihonun içinden geçip barýardy. Ol yerde Zakkay adlı bir bay adam vardı. Ol salgıçylaryň başlygydy. Zakkay İsa'nın kimdigini görmek isledi. Emma onun boyu kıyıska bolan soň mahalleden yana onu görüp bilmedi. Şeýlelikde onu görjek bolup, öňe ılgap bir incir agajynyň üstüne çykdy. Sebäbi İsa şol ýoldan gelýärdi. İsa ol yere gelenne ýokary seredip oňa: "Zakkay, tiz aşak düş. Bugün men seniň öýüňde galmaly" diýdi. Ol hem dessine aşak düşüp onu şatlyk bilen kabul etdi. Halk muny görüp bir günäkäriň öýüne mihman boldy diýişip hüngürdemäge başlady. Zakkay bolsa yerinden turup rep İsa: "Ey agam, inni men baýlamyň ýarysyny garyplara berjek. Kimiň zadyny nähak alan bolsam 4 desse edip gaýtaryp berjekdirin" diýdi. İsa oňa: "Bugün bu öý halas boldy. Sebäbi bu adam hem Ibrahimyň hakyky neslidir. İnsan ogly ýitenleri agtarmaga we halas etmäge gelenler" diýdi. Bu zatlary diňläp durkalar İsa bir tymsal bilen sözüniň üstüne ýetirdi. Sebäbi ol Ýerusalemiň golaýyndady. Halk hem Hudaýyň şalygy basym görner diýip oýlaýardy. İsa şonuň üçin şeýle diýdi: "Bir begzada şalyk sürmäge ygtyýarlyk almak üçin bir uzak ýurda ýola rowana bolýar. Ol hyzmatkärlerinden onusyny ýanyna çagyryp olara: Men gelýänçem şu puly işlediň diýip her sene bir horjun pul berýär. Begzadanyň halky onu ýigrenýän eken. Olar: Bu adamyň biziň üstümizden şalyk sürmegini islemeýäris diýip onuň ýyzyndan ýylçyları berýärler. Emma muňa garamazdan ol ygtyýarlyk alyp ýyzyna dolanýar. Soňra ol pul beren hyzmatkärlerini ýanyna çagyryp kimiň näme gazananyny bilmek isleýär. Birincisi gelip: "Hojaýyn, seniň bir horjun puluň 10 horjun pul gazandy" diýär. Oňa: "Berekella, ýaşy hyzmatkär. Az zatda sadyk bolanyň üçin 10 şähere häkim bol" diýär. Ikincisi gelip: "Hojaýyn, seniň bir horjun puluň 5 horjun pul gazandy" diýär. Hojaýyny oňa hem: "Sen hem 5 şähere häkim bol" diýär. Onsoň üçünji hyzmatkäri gelip: "Hojaýyn, ine, seniň bir horjun puluň. Men onu bir uly ýaglyga düýüp sakladym. Men senden gorkdum. Sebäbi sen gaty özdiýenli adam. Sen goýmadyk ýeriňden alýarsyň, ekmedik ýeriňden orýarsyň" diýär. Hojaýyny oňa: "Ey erwet hyzmatkär, seni öz agdyňdan çykan sözler bilen höküm ederin. Asyl sen meniň özdiýenli adamdygymy, goýmadygymy alýanymy, ekmedigimi orýanymy bilýärmidiň? Onu näme üçin pulumy işletmäge bermediň? Men gelenimde onu peýdasy bilen alardym" diýär. Onsoň hojaýyn ol ýerde duranlara: "Onuň elinden pulu alyň da 10 horjunla beriň" diýär. Olar oňa: "Hojaýyn, onuň özüne öňem 10 horjun pul bar ahyry" diýärler. Ol: "Men size diýärin, kimne bar bolsa oňa berler, kimne ýok bolsa onuň elinäki hem alnar. Üslerinden paçalyk etmemi islemeýän duşmanlarymy bolsa şu ýere getiriňle gözümiň alnyna öldüriň" diýip jogap berýär.